Hemen salam. Hemen salam. Täze yine goşulup men şoň üçin gurulama okşumat. Hiç kim ýok bolan soň. Kän adam goşulýar. Täze kän adamlar bar. Soraglaryňyz bar bolsa alyp bilýän. Häzirden soň goşgulara geçeriz. Begenýärmi? Hemişe begenýär, näme üçin gynanaýyn? Begenmeli. Ba, gowmy ýazyk bama. Salam. Näme diýäňiz? Aýdy oturun. Bir goşgy kap berdi. Onu goşgy kap berjek häzir. Bir goşgyňda gurrun bolmaz. Geçen ýerde efir açamda Murat Recepow'dan goşgy okaý diýdiler. Men Aşgabatly. Salam Kirvenimna. Men seni näme üçin söýýän bilýärmi? Özüm tapamak soraga jogap. Halaýan sizi. Sağ olun. Beýül aýralyk hakynda ýeke goşgy kap bere bolýar. Ýok, ýöne goşgy başga zat gurrun ber. Ýok, ýöne goşgy başga zat gurrun ber. Näme gurrun berýär? Aýdyň men gurrun berýär. Sonra evet, başıma näme gurulajagym bilmän ötürler ýoksa Kerim Halidan Türkmenime, Türkmenistanyň neresinden Aşgabat. Täze goşulýanyň hemmesine salam. Men tanamaýanlara da täze kän adam goşulyşy küçüklükde kän adam goşuly. Belki de şo goşgy Kerim Haliň goşgysyny okapdym. Çağalan gurrun hakda şondan belki goşulurlar. Şo video gowja prosmotrapdyr. Şondan belki gelýär adamlar. Salam. Näme burdan okuýaňam? Men okap oturdum aýam. Garaz men 95-nji ýyl 1995-nji ýylda Aşgabat şäherinde dogulum. Soň podrobny hemme aýdýan 124-nji sadykda 5 ýaşymda gittim. 7 ýaşa çenli bolýam hawa. Wagzalyň ýanyna sadyga gittim. Soň 10-njy mektepde 1-nji klassdan 10-njy klassa çenli 10-njy mektepde okudum. Здравствуйте, я написал директ, если не трудно, ответьте, пожалуйста, хорошо, заранее спасибо. Вам спасибо, хорошо. Goşgulaňdan aýdyp berersiňmi hawa? Goşgyny açdym da. Sadece gaşam tapaýyn häzir onuň goşgy maşyny okaja. Sen çözdüňmi? Näme çözdüm? Beýül söýüliňmi? Siz üýüşip tapyp beräýmeseňiz söýüli. Üýüşip 59 adam bolup üýüşip çaşyp. Söýüp sağ ol. Garaz şeýlerek bir goşgy bar.
Üýtgeşik zatlardan gözlerdim bakty. Äpet hyýallar beslep göwünni. Asyl bagtyň çyn keşfini tanaman, kän ýere geçipdirin deňinden. Bagdaken baş goýup giýjäň döşüni, ak sawalan gujugyny oýansaň. Göýe iň soňky gün ýaşaýan ýaly her adamy bagyra bassaň, gowansaň. Bagdaken bagyt hakda hyýal ýugduryp, goýnuna ýetmäge synanmaklygam. Begenmeli zada, begenip çyndan gynanmaly zada, gynanmaklygam. Munna käte şowsuz digen pursatlaň soň nur bolup ýaga berýär başyndan. Bet bagytlyk ýok eken aslynda. Ähli zady ýaşa ýörüp başarsaň. Bagdeken bu ajap owadan dünýä söýgüsinden ät galmasaň. Gışlaryna aklyk bolup ýagyplar, güýzlerine durna bolup galbasaň. Agymitler Bagdadynyň közidir. Onu kalagadan bagta gowuşýar. Biziň ýöne köje diýen ömrümiz görle, durşy bilen bagda gowuşýar. Hyýal ýugduryp bolmaly beýiljan, hyýal ýugdurylyň diňe. Ay garat şeýle gowjaşylar bar. Aýralyk hakyna oşuqa diýip häli biri. Bilýän, ýollar kötül. Belet bu ýola. Ýylyzy ýyl gelýär ömrüň agyşlap. Senin günüň dolan wagty hyýala. Sen ýanynda bolmadygymy bagyşla. Bilýän, ışgyň ýetmejegini murada. Ýöne şu ýagdaýymy bagta çalışman. Şatlygyňa begenip bir gyrada. Çakylyňa gelmedigimi bagyşla. Bilýän, gam çekýänsiň gülkimi ýatlap. Hut şol gülke aşyk bolupdyň başda. Serbi gelin bolup törüňe ätlep, jakja kurup gülmedigimi bagyşla. Bile o kalymy goşgy, ýa sag bolun. Sag bol beýle sizem biz problem wagtyňyz bolanyna görseňiz bolar. Spasibo za отклик. А что там было? Интересно. Şahir salam ýöne men şahir däl, men goşgy düzem oken kişiýe diýmän, o da goşgy düzüp ber gowdy diýene kening dip. Videoda etmän, videoda şeýle görkezmän ýadymdan çykýar, her gerek şol maňa diýýärler, etdip men ýadymdan çykýar. Goşgy men düzem ok. Awtorlar bellemek ýadymdan çykýar, ýokman aşagyndan ýazýan men plany funky dip. Sesin odan sağ olun. Beýiljan gowma odan gatgy görýän sen sağ olun. Sağ ol tügülemi beýil gatgy. Sağ olun. Kimlere şahir diýildi? Şahir dip goşgy ýazýana diýilerde, okap beriňde ýene okajak goşgy bolýar ötür. Günnogur, aýdogur öz wagty bilen. Öz wagty gelenini süýjer almalar. Başagy durmuşda darykma kalbym. Gyssanma. Hemme zat yer we yer bolar. Bir ömürde müňalada gaýgy bar. Adamlaň garasy bar, agy bar. Şükür. Ýöne ähli zadyň çägi bar. Gyssanma. Hemme zat yer we yer bolar. Eşeň ýygyna tirkelenýär. Namysdan ölenmiş öz etini. Urpak tozap gider. But namaz gaýar. Gyssanma. Hemme zat yer we yer bolar. Madam bolup durmaz dokuzyň doly. Başyňa belent tut, pesse tut päli.
Kuştun mallarının dikilişi ýaly. Gyssanma. Hemme zat yer we yer bolar. Mesip bolsa hemme zat yerine oturýar. Garaz kimin kimdigi ahir soň bilinýär. Bilmän geçsek ne ederdik? Şükür, elhamdülillah. Gowy zatlary görseň ýürek ýelenýär. Görmän geçsek ne ederdik? Şükür, elhamdülillah. Bu dünýäde aglanýar, bu dünýäde gülünýär. Gülmän geçsek ne ederdik? Şükür, elhamdülillah. Garaz sağlaň arasynda bir goşgulum çykyp başlady. Eviz qawmy käşke seni çykartadym aklymdan. Dünýä mezgölerdi, gülerdi ýüzüm. Gamly günler soňlanardy düýbünden. Gamly günler soňlanardy düýbünden. Başgaça günleri gözlerdi gözüm öpürler. Edidin goşgysyna gojak golum ýadyma düşmedi. Ine men gowran goşgularymyň biri. Maňa seniň gözleriňden gitme ýok. Maňa seniň sözleriňden gitme ýok. Düşün, bu dünýede soňky güneçen seniň şatlyk hem gussaňa bagly men. Seniň ýüpek giýjeleňden gitme ýok. Seniň aýdyň günlüğinden gitme ýok. Bu gara gol jahillikden giderin. Ol hasaly gojalykdan giderin. Çünkü men olardan gitmän bilemok. Emma seniň ykbalyňdan gitme ýok. Men demi, sen bolsa ullakan asman. Saçyňy nur edip üstüme dökýär. Emma düşün lelem, şeýle gün nurlar. Saçyňy nur edip üstüme dökýär. Taşlaryň gar bolup üstüme ýagar. Şonu ak saçyňy silip ýüzüme, garar belentden ýeriň ýüzüne. Men bir gyýza gözlerimi görerim. Men bir gyýza sözlerimi görerim. Şapakda görerim ýaňagyň alyn. Gecede görerim ýaňagyň halyn. Seýnap ýapraklaryň ýüzüne derin. Onna seniň göz ýaşyňy görerim. Men seni aklym diýip söýýän. Ay şu aklym moşgam iş wallahi her kime. Men sana aklym diýip ýüzlensem, her gezek diýdäme soragly bakýan. Hem diýen owadan sözler kän wagty seni üçin ýöne köýle kamydakýan. Ömrüm diýsem sensiz ölmermeýän. Gülüm diýsem güllün owadan keşfim. Balym diýsem olam tagamsyz seni. Balam diýsem derhal töwer kesim. Gowsy men aklym diýip söýýän. Şulakam bilen sen juda sazlaşýan. Hoş diýsen şygyr döretip ýörün. Yüz vermesen aklym bilen adaşýan. Aydym goýjak bolsaň gapyny ýapaýyn da. Şutak sen aydymyň men sadymdan gaty gelýär. Gapyny ýap. Ýap. Bistolkowa. Kapını kapatırsan da bir şey olmaz. Her gün istenen o senin.
Ha ola yediz. Yo başka yere geçmekte derler gurrum men otak katnap durman hala ama menim şan niye men setimden gatı çıkıyor dip. No, evi billah. Ay bu sağda öldürdü la vay. Sağ olun minnettar. Sağ olun. Bir gönlüme dekte var. Gönlü bir açıp var. Şola demeyin işte çağır. Sizin elinize vermelkeni. Daha şey diyelim. Ece hakta koşak deydiniz oyun Türkmen adada kayacak kadır Türkmen maşin koşuktu vardı. Üstüme pişik kadır gelse gen var ben yanıma geldi. Oja göller var. Ay men şeyler, duygular da var, duygular. Gön duygular bir de çıkar yani. Yardıma düşmedik yerine seyredeyim deyip odada edecek ol yanım çıkmadan önümden oğuşku. Şu saatte o kaptım. Sağ olun kaç bara. Değil olsun. Dünya ayağını vuralım. Bilemem ama. Bakıp betir haberden istermem. Ömrümün tecrübeli koşuyla kayda. Bol yani sip olsa. Ayağını kon. Ho dünya güzel kovmi. Gözün yaşar ya diye. Açılım. Hey, gel verik. Barcigim oynay da senin mara. Bir vakt geliyor. Ben orada sarılan sonra ben mehalde. Ay öyle kat kaharım benim. Hem madem yalak. Ama elin çarptı arda gülük. Sevgilim yok. Yüz ben refirde bana sevgili tapyaz. Şu karara geldik. Başla katımı layım. Ne için başlayayım? Salam Beğul. Salam. Nerelisin? Beğul Aşgabat. Kararın tutanağı koyacağım. O ne mi diyeyim? Böyle kuşu kalayım. Göğe gastığına yalnız men. Yer üstüne yalnız men. Özüm ağlap koşuştum. Hiç kimse bilmedice. Bağra basıp yatardım. Başım alıp oturdum. Seyirce düşük getirdim. Olu günler gelmedice. Toyda seni gözledim. Yağsa seni gözledim. Vah, dözmedim. Senden en dözdün ece. Tövrak ya, laşım ya. Ciğerim bağrım berbat. Gideyim diysem başım yaş. Geçen o günler ece. Gelin varmak üzümdey. Yürek, üzümdey. Yer yok yerin yüzünde ye. Barmağı yerim ece. Ne ini var, ne ağa.
ne gapy wa barmaga. Değdirmen yetim çağa. Yok, oğlum ölmedece. Ne iymekde many ba, ne giymekde many ba. Men yaşar, panatar. Duşorsme, ölsem Ece can. Tabut bolly kecemem. Yer astymdan niçe can. İstemen tenha ece. Uçrap eýmej kulpede. Ýalňy ýyzgalym dünýede. Ne etjek? Yüzüm gülsede. Yüregim gülmedece. Mektep wagtymyz okuyan goşgulymyz. Ýadyma düşýän bolsa. Maňa mydam bagtly kişi diýýärler. Men bagtyma göze gidýänler kendir. Ýöne olar meniň şu çaka çenli niçik ýol geçenim bilýänim derler. Men neçe hasreti başdan geçirdim. Başımdan geçirdim neçe kulpedi. Men başımda däli dünýä gümledi. Depemde ninleri bu ýoguz günleri. Emma her ýer göz ýaşymy sykmadym. Gam ussa gark boldum. Emma akmadım. Danalan payhasyny gaýtalap gezdim. Arslan bolýa, balasy da arslanyň. O da bir goşukken. Mantı şerip koyacağım aşkın bolya. Häzir öňümde açaýyn ýadymdan çykjak eken oş ýatjan köpüsi ýadymdan çykjak ýerleri. Hemmesini ýatdy saklap. Nime dip bilemok, köp goşu bilýän ýöne. Häzir tapaýyn öňümde şu oşuny. Oy, oş çıkan oklu. Böyle yardımın düştüğünden okuyun. Ben zaten okuyuyorum, ben okuyamam. Keçvelek çıktı bir yerden. Häzir yıkacağım. Başına yeme doğuşun. Tak. Mehribanim kuysap yürek. Mehribanim kuysap yürek. Yolla yarın salam ece. Bugün biraz boş wagt tapıp ele allym galam ece. Günne gaýtalanýan zatlar. Kitap, okuwna haraja. Wagtne deýin boş wagtym az. Etmemaňa gaharaja. Ondan başga boş wagt tapsam, geçirýärin ýatyp eje. Mine şey dip gyýdyňdanam, geçip barýar ýaşlyk eje. Çöwede pul gutarsa, hüküm sürýär aşlyk eje. Yandan çıktı da. Nedir? Käjuda pul gutarsa, hüküm sürýär aşlyk eje. Ine şey dip gyýdyňdanam geçip barýar ýaşlyk eje. Iýsi adyma düşen wagtda öldür. Şoň üçin ýatdan bilmeýän goşulap aýtdyrmak maňa. Aýdy bilmän oturýan onu. Şoňşyny aýdyp berän. Men senden islegim beýle käzat däl. Sevgi, mehr, bir adaçyk merhemet. Şularyň baryny bir ýere jemläp, ejiglen ýüregime özüň merhemet. Senden başga derde derman tapylmaz.
Senden başga bolup bilmez tenekar. Saplanan ok ağır dertten ýüregi. Edip bilseň, ede göri ýene kär. Durmuşdur we isleýişiň çabalanak. Esgelsiz ýoly ýok, kendir köteli. Gaýdanma, gel dünýäm el berip ele. Kötel ýoly biz bileje öteli. Goşurs bir gün sabırly bolsaň, çekmeli bolmar süýgün ejerim. Anan, seni ömür boyu söýjegme. Gara gözli, özleýändim, kejirim. Ýaşlyk dramany okaýyn diýsem bolýan. 8 minut gidýär oşgy. Okadiýja kelmese okanmaýçyn hiç problemadan ýöne gatty uzak goşgy. Ýöne gowy goşgy. Özüm okamda da gowy okadym, paýlaşypdym. Okadýsa okan hiç meýçyn. Nimeden kynal. Bir mi çay içmeden ruhsat derseniz, конечно. Yani kokan oşuyman adi, senden islegim. Bak aman yazfın oşukse. Okar mısınız? Bolya? Okayım. Yadamasanız bolya. Yani şuma 64-63 adam ama gölü 40'a düşmese bolya. Bolya hadir tapayım. Yaşlık draması neredesin? Tuttum. Okay, hayır bu bolya. Eýtga çykmadyň wa tanıştyrayda onjam. Wahel jaýtyp geçdim ödüm hakda. Profilime tereseňizem ýazylgy zatlar balatda ödüm bardy tanıştyrda. Ödüm barada ine görşüňiz ýalyk men beýül 95-nji ýyly 26 ýaşymda bilimim boýunça hukukçy. İşim boýunça hukukçy däl. Konditor bolasym gelýär. Bolly. Indi goşga başlaýar. Şun alaýyn da, kiýan algap berdi. Diýip şikil algap ber kiýan. Hey. Men zeratnyň iými? Şşt, gel berik. Men zeratnyň iými? Gaňalyň oýuna, dejenne galy. Meniň ýigit wagtym, seniň gyýz wagtyň. Ok geçmez ýylgynyň içinde galy. Meniň ýigit wagtym, seniň gyýz wagtyň. Bir ýandan uruşdy, bir ýandan hasrat. Hasrat bolçulukdy, hidillik gahat. Şol ýowuz ýyllara gelipdi gabat. Meniň ýigit wagtym, seniň gyýz wagtyň. Değerler ýanýady, iz köpelýädi. Gidýänler gelýänden has köpelýädi. Toylar adalýady, ýaz köpelýädi. Meniň ýigit wagtym, seniň gyýz wagtyň. Söýüşmek düşmejek ýaly diýada. Emma söýgü diýen jadyly zada höküm etmez eken hiç hili qada. Heniz ýigit wagtyň, heniz gyýz wagtyň. Diýerdim. Geregim çen boldy oýlun. Ähli boýdaşlaryň başlary boglun. Sen mi gerdiň? Garap barýamyň oglan. Ägmen öz wagty ba, sabrym öz wagty. Boýnundan gelerdi jeňeliň ýesi. Goýnundan rördi tümmüliň ýesi. Demenden kökrärdi müngülüň ýesi. Meniň ýigit wagtym, seniň gyýz wagtyň. Kim-kimden goloýlap lebiňe lebim. Çabyrap başlanyň demiňe demim. Näde bilen iterdiň? Hany ederiň?
edep bulaşmazmy? Söýgü bulaşmazmy edep az wagty? Oňşmaly bordum saçlaryň ýyzgap. Lew gadagan wagty olam marhasap. Ýöne beýle hasap düşmezdi ansat. Hasap gitýän eken diýz wagtyň. Çykarmy ýadymdan şol täsin pursat. Çykjak bolaýsa da bermen ruhsat. Ursagma üstüne gürsüllep ursak keteniň içine gyzyl köz wagtym. Sagatlar tiz geçdi. Tiz geçdi şeýle. Ýaňjyda guşlukdy, bolupdyr öýle. Sen nidin bulanjan, gaýdaly öýe. Ýigdiň öz wagty ba, gyýdyň öz wagty. Şoma hal ýokardan geldi bir awaz. Seretsem tonuňy urup dur perwaz. Aşyklar ýene-de sabredin biraz. Görmenim saýamyň beýle ýaz wagtyn. Derýa hemsetlenni etmäň ätiýaç. Size kastetçege taparyn alaç. Sizin kimin birege mäteç görüpdim. Ne derýa, ne tekiz wagtym. Asmany pelpellep bir goja bulut gıygırdy. Siz juda münasip jügit. Ýöne boli gışa galaýma ýigit. Miwu yetişdimi? Ýygna güýz wagty. Tokoy bir güdünden alyp ak pata. Gışa galmazlygy edipdik wada. Ya sen sada bollun. Ya da men sada. Birden tupan gopdy. Dünýäň ýaz wagty. Bilmedim. Nämenin hesibi bolly. Ejem bir sawçynyň yesiri bolly. Şeýtdi de özgäniň nesibi bolly. Meniň ýigit wagtym, seniň gyýyz wagtyň. Atdylar maşina. Ses etdiň aglap. Topuldum. Çekdiler golumdan toglap. Bir menzile gitdim ýygyňdan ylgap. Gök kürtelem bolsaň, entek gyýyz wagtyň. Bir gujak alyn saç, bir gujak çokul. 3 gujak örüm saç, 10 gujak akyl. Şunja hazinany bir kürtäge okup gitdiň gözlerimden. Daňsaz wagty. Dogry, ay ýarymdan dolanyň sensiň. Öň menkidiň boli, menki dälensiň. Şonu men diýipdim, sen bagtly bolsaň. Heme meniň bagtym, hemem öz wagtym. Şo wada ýüzüňde göründi önje. Gözleriňden gaçdy 3 tane hünje. Son gaçdy 4-nji, soň 5-nji. Şolle iň mert wagtym, iň ejiz wagtym. İçeride otursam yüreğim mosya. Daşa çıksam asman depemden masya. Şoğuşgin, heniden bağrımı kesya. Tas şahir bolupdum, çuval gyýyz wagtym. Tas şahir bolupdum, borduňam melkem. Şahirlik ýangyndan başlanýan eken. Ene gaýdyp gitdiň. Dolanyp, soňuşdum kem-kem. Şonu da gowat sen. Her ýalyň ýyz wagtym. Kim bolsa da saňa sataşan kişi, çağalan bagtyny sag bolsun başy. Ýöne sen başyňa salaýsa gyşy, gyşy öwrülmezmi, giýje öwrülmezmi on günlüýüz wagty. Çümdürse eliňe, ýekeje tiken, şol tiken müň bolup bagryma çöker. Şygyryma düşüner, ışyk ýükün çeken. Çekmedik getirer öz eziz wagtyn. Ýene şunu bilsin ol bagtly oglun. Beýle gyýyz dogmanny, inni hem dogmaz. Dogsa da 100 ýyldan bir gezek doglar. Onda da seheriň iň temiz wagty. Arada aýlandym tejen ýerlerine. Ýaşlyk ýyllarymyzyň geçen ýerlerine. Teredip göz ýaşyň seçen ýerlerine. Geçirdim. Bir ýyjy bir günlüýüz wagtym. Gaňally hem otyrynky ýerine. Toraňy hem otyrynky ýerine. Şol derýa hem ýatyr öňkü ýerine.
Bir tapmadyk zatym öňkü ýerinden. Meniň ýigit wagtym, seniň gyýyt wagtyň. Dinlediňiz aýty bölümi, näçe kişi 60 kişi çykman dinledi. Şu goşgy okuýanyň sebäbi näme? Sebäbi men şu goşgy okap ruhum şatlanýar. Bugün men söýgülümiň doglanyny gowy bir goşgydan okap beraýdy. Söýgüliň doglanyny näme goşgy okaly? Şurhan wadan okaýmasa. Näkil haradyňyz manda? Saňja bol köp süren sağ bolun. Näçe kişiň oka diýip berdi bol göwnüňizden turdymy? Maňa da bagyşlap aýdyp berin. Güzellik salam. Selam. Çaltqy torda 8 min bolmadym şeýlemi? Men 8 minutda bamy galynym. Ananlarma istedim. Ananmadyň neýläýin? Eýmeň sabah soglup, agşam bolan öýlänim. Tapawdy ýok maňa. Bagtyň rengi gara ak. Galy dünýä täk maňa. Sen gözlüňden garamak. Ädimleriňe sazlaýyp, gowşatmyşam badymy. Gawanlygym iýleýip, hadan urmuş ýadymy. Innediňe sen bilen ýalňyz özüm awara. Uçup ýörün çen bilen. Demallygym gumana. Key, men ikinni soglup, agşam bolan öýlänim. Galan ähli zat gowluk. Ananmadyň. Neýläýin? Allah razı olsun. Sizdenem razı olsun. Gatty gowy goşgy. Sağ olun. Ýa bir oglan söýgülimiň doglanyny şoňa goşgy kap beräýdi diýdi. Sen özüňi aýa ýaman pärlerden, ömre wada gahar gazapdan nörer. Ozulam seni ýetik ýollarda sen maňa gymmassyň ören. Oňjak gıýbatlar kalbyň dilmesin. Gelli geçer ýykmasyn sen göwnüňi. Munna sözden güýçli doga bilmedim. Ýagşy sözler bilen gory özüňi. Aýa sen eliňi gyralyklardan. Men olaryň arzugyna daýyma. Derdiň aýt basylsaň gıýbatdan gepden. Seni dinlemäge mydam taýyna. Sen maňa gymmassyň ören. Ozalam seni ýetik ýollarda. Ömre wadak, gahar gazapdan nörer. Haýyş, özüňe ýaman pärlerden. Şunu okap bize çekdim ha, bara. Adyňy aýdaýmyş, goşgyň ady, ahwal. Evet, goşgulum çıkıp başladı. Kelli bugün nur sağ ol. Ben önce neçinci yıldan 95. Ýaşy ýeten arabatyň şanyna melim bolmaz. Depe nedir, düz nedir? Ýüňi ýeten goç ýigidiň ýanyna 60 nedir, 70 nedir, 100 nedir? Namar dogly gorku çeker meýdandan. Agaja adam bolup görünür her ýandan. Muhannetler howply ýerde düşmandan seçe bilmez. Duman nedir, toz nedir? Sıpa bolup münür atyn bilmeýän, arif bolup öz izzatyn bilmeýän, söhbetçe söz lezzetin bilmeýän aňa bilmez. Söhbet nedir, saz nedir? Qadym oşgulardan tutdum eýden, okolmasam kyn. Zapisim yok mu? Müzadele empatri görnüşde. Hemmesem empatri görnüşde. Ba menne. Men sizin fanatyňyz bu. Men fanatlamam mamay. Orska şokap beray bolýar.
Ortaşoyu näme goşak hali? Bir goşak kap berjek. Sadım alayın. Elime. Tak. Men goýsa alanmady ölen. Ece haqda bolýa häzir. 2 minçik saat goýlaýan ötün. Bu pul ber oğlum häzir okar. 18 ýaşym geçen gedegem bar. Şol isläp durar okujak şu gedek. Häzir. Orusça goşgy diýdiler ýani. Pushkin я вас любил. Häzir. Saatym gabat gelen ok. Я вас любил. Любовь ещё быть может. Я вас любил. Любовь еще быть может. Душе моей угасла не совсем. Но пусть она вас больше не тревожит. Я не хочу тревожить вас ничем. Я вас любил. Продать то ревностью томим. Сейчас минуточку будет. Ядымдан чыккан да. Реально öňümde adam oturmasa da aljyraýan şutaýda. Я вас любил. Любовь еще быть может. Душе моей угасла не совсем. Но пусть она вас больше не тревожит. Я не хочу печалить вас ничем. Я вас любил безмолвно, безнадежно, то робостью, то ревностью томим. Я вас любил так искренне, так нежно. Как дай вам Бог любимым быть другим. Bu goşgyny men ýatdan bilýän bolşumy aljyran boldum da. Men esasen kimler goýarýan täze bir goşgy düzýän tapdym. O zat Gio Rosso gatty goşgylar ýazýan ýöne kitabyny içeden tapyp bilemem. Düşünmeyin. Türkmen sağlam çıkanı. Men Türkmen sağlamma don şolar koyacak bolan. Oy. Овеяна шир от хазарских забей. До глади Джейхуна ветрами Туркмении, блаженство очей моих, роза полей, поток порожденный горами Туркмении, и тень, и прохлада в туркменских садах, и неры, и маи пасутся в степях, рейхан расцветает в охряных песках, луга изобильны цветами Туркмении. Душа Гёролы в его братьях жива. Взгляните, друзья, на туркменского льва. Пощады не ищет его голова, когда он встает перед врагами Туркмении. Единой семьей живут племена, для той расстелена скатерть одна. Высокая доля отчизне дана, и тает гранит перед войсками Туркмении. Куда бы дороги Туркмен не вели, расступятся горные кряжи земли. Потомкам запомнится Махтумкули, поистине станет мудрецом Туркмении. Kara şeyler orta hoşuydu.
Atacan annen ağladan goşgulary bar gysgadan. Hawa atacan anne berdiýin gowy goşgular men okapdym. Pul ber oglumy gözlemeli. Batyra gasalam. Pul ber oglumy häzir Kerimiň kitabyndan tapaýyn. Tak, tapdym. Goşaýda aýdym aýtja. Aýdym dinleýäsmi? Pushkin'in Belay Berezovna okap bitişmeli beýgul haýyşyn birje aýdym. Häzir biz şuma goşuk üçin oda diýdiz. Toň goşarys. Şol goşaýda bolýar goşaýyn. Alam go. Şuňslediniz. Alo. Tamam Bäwül. Gowmagdaýlaňa. Gowmagda. Otursun tamam. Dedim o Allah dedim. Aýdy. Eger mümkin orta bir aýdym ýerine etdiň. İlk nemet goşgaýp ana izinden oňdan olar. Inte aýdy otyr, dinlemek üçin açdyk. Her kim goş görýär otyr. Başsyna. Kıymekenin aşk sevdasını bilmedim. Sana düşüp şatlanmadım, gülmedim. Köp karıştım, sever yarım gelmedin. Sana umut bağlan gözüm ağlaya. Gen karıştım, intizarım gelmedin. Sana umut bağlan gözüm ağlaya. Haypım gelye bile bolan güllerime. Haypım gelye çemen boğan güllerime. Haypım gelye tüyen diyen dillerime. Sana tüyen diyen dillim ağlaya. Haypım gelye tüyen diyen dillerime. Sana tüyen diyen dillim ağlaya. Yeke baryan Firip İstanbul'un yakasın. Men bakmarın bakay gelse bakasın. İwe payar belki inni yekesin. Yar ellerden tutan kollamaya. İwe payar belki inni yekesin. Yar ellerden tutan kollamaya. Haypım gelye diyen diyen dillerime. Haypım gelye çemen boğan güllerime.
uykum geliyor hüyen diyen dillerime. Sana hüyen diyen dillim ağlaya. Sana hüyen diyen dillim ağlaya. Evet. Katı koy. Karaş Ben sana diyeyim, ökül verdin koşaydı. kete. Sağ olun, Derki sağ olun. kovar, Değişik ya. derki maşaktan yalı otur. Ya, neme, bir oňarmajak mene goşulyp etmän otonýan o biraz nemem bolan soň aýtýanna. Halkaydım. Halkaydım ama aytıp bereyim. Vay bo. Edil halkaydyma, däl halkaydyma meňdeşire aýtyp beräýin. Atabaýdan. Asmandan gözlenip tapylýar ýerdim. Yerden gözlen zatym bardır asmana. Tapmadıklar men Hudaýy görledim, tapdym öz ýarym seni. Men dünyada ekedim, tapdym öz ýarym seni. Men Hudaýy gözledim, tapdym öz ýarym seni. Men dünyada ekedim, tapdym öz ýarym seni. Görsün arşyň içinde, atly başyň içinde, gargyşyň içinde, tapdym öz ýarym seni. Gönlüm ýaşydanım, yanım ya peygamım, kirpikleri peygamım, kaşlarım yarim seni. Ben Hudaýy gözledim, ben Hudaýy gözledim, tapdym öz ýarym seni. Men dünyada ekedim, tapdym öz ýarym seni. Yine bir gowaýdym ma. Bolya, boldyk diýer. Näme şu? Senin gözlerin bilen. Aşgaýdym bu dünýede barmysam, otly dony meniň nime giymişim. Aşgaýdym bu dünýede barmysam, otly dony meniň nime giymişim. Halil ýaly şehit kalmışam, gelip meni öz ýarymdan aýyrma. Halil ýaly şehit kalmışam, gelip meni öz ýarymdan aýyrma. Gelip meni hoş eyledin güllerdim, bağımdaki kızıl gülüm soldurdum. Gelip meni hoş eyledin güllerdim, bağımdaki kızıl gülüm soldurdum. Halil ýaly şehit kalmışam, gelip meni öz ýarymdan aýyrma. Halil ýaly şehit kalmışam, gelip meni intizardan aýyrma. Şolar ýaly Oy, katı koy. Nägel niretin? Evet. Niresini? Штрафка.
O benim Aşgabat Tawsundan Çok güzel. 32'de okudun mu? Yok, yok. 35. Oturup, Ha. oturup Onu araba yaptın yani. İktiraf kodu okudum. Ana, öldüm 95 değil 6. mi? mektepte okudum ben. 95 değil mi? Ha, kılaftaşı Hı? fenik. Neme? Neme ne dinleyen sen Arap dövme zaten Yo, dinleyen. Atavay dinleyen, Akış Vay bo. Hacı dinleyen. Öyle galiba. Bu yüreksin bilin yaşaya anan sözüme senden başka yar görünmez benim gözüme sen bolmasan erk edip bilemem özüm özüme bugün eline sığamam anam sözüme kararım yok yen bolmasın bu dünyada halas et beni gayyadan İflesin kar bolup yağayın yeni bulma İfleyal bolup atayın güller saldırma Ömrümü deyip geçeyim kendin gitme Uçup giden kuşlar yani evimi terk etme halas et beni gözlerim halas et beni kaygıdan Yeri bol ya hacı dinleyenmeden hacıyın bir aydımla ayıp vereyim tamam Yüreğe düştün diyesene Seyirdim durkun lelem çınar di başım Cellat gözünün lelem karacı kaşım 20 yaşta boldum yar bugün hoşum Olmadın benim bağışlayanmışım ayırdılar senden Belekti korkumdan ağlama dünya Yaş dökme gözlerim bil yerin günemin Taralandım ögünüm ağlama dünya Yaş dökme gözlerimden Söylerim diyen sözlerim çıkmadı yadımdan Senden ayrılıp gittim göz kovadımdan Mama çıkmıyor bu ayrılık adımdan Havarsız bulman çektim feryadım Ayırdılar seni Melekti korkumdan ağlama dünya Yaş dökme gözlerimden bir yerin güneminden Saralandım ve bundan ağlama lelem dünya Yaş dökme gözlerimden Hakkım yok inne sana kulun gimenim Hakkım yok gülkün senin barın süymene Bir vepalıktın mecbur buldum süymene Bağışlaydın yer yalvaryan sana Ayrıldılar seni melekti korkumdan Ağlamaydın yer yaş dökme gözlerimden Bil yerin güneminden Saralandım ve günden Ağlamaydın yer Yaş dökme gözlerimden
Ay sağ Sağ olun, olun. nüsrettin yanlış. Yok. Benim sizin bir goşgyňyň gowar ýan bäwul. Ejem diýip aýdýaňyz da, Aysel. öňkü Niyazova düzülen kino bar kiçik wagtynda şon nime bolupdyň. Yan çok kalktım seni. Yok. Näçe lemede komendam ýazanlaryna görä. Nemäň toglum taam goýupdylar. Udaş hemme çok gidipdir ay. Sağ. Goşga sözüm ýok. Video. Asıl eýleki beýleki goşgulygym gowdan has şonu gowurdum. Näçe diňledim doýup bilen. Ay öldüm sağlaştıryan. Malades neme montaj etişiň usun gowa kennäre. Ay Hemme ýerde goýupdyň. Bol goşgulygym. yine aşağıda koşu kap verdiler mi koşu kap vereyim. Bolmasa siz çıkarayın men ýeködüm oturayın. Siz bolsa o da dedi ya. Sağ koş ne olacak? Ya boldy. Sağ olun. Sağ olun. Dinleýäňiz üçin. Ýa-ýa. Sesin var. Yedir. Sağ olun. Tamam, eksperdin olay. Sağ ol. Siz İstanbul'da mı? Neresinde? Ay. Odakta. Ay, option boldy. Benim İstanbul'da. Bayrampaşa'da. Bor. Sağ ol. Boldy. Tamam, oturun üstünlük. Üstünlük, sağ olun. Sağ olun. Çıkayım ben. Çıkayım. Ой, Веул, весь Москва ждет тебя. Просим, что ты прочитала стихи Байрамов. Руслан, какие стихи? Вы скажите. Вот именно то, что вы сейчас напишете, я это и прочитаю. Ради вас. Ради тех, кто ждет, чтобы я прочитала стихи. Почему вы не ответили мне? Вы повторите, я вам отвечу. Только меня. Я Garas, näme oşo galy pul bere uluma gadidyňy diýen, pul bere uluma galy. Arkadaşa söyle bize konser versin yakınmış Bayrampaşa. Nasıl yakınmış Bayrampaşa? Sen dur Efkan. Sen dur. Okuyam oturup da yok. Ay arsız bolaydın ay. Näme dip arsız bolaydın düşünmedim ne? Sizin küçük ayşım vardır hiç kanıda yazdım. Avcılar sahile gelsin gitarını alıp yarın. Tamam. Tamam. Bir de ateş yakarız. Olur. Çok iyi olur. Herkes toplayalım oraya. Tabii sen korkmazsan koronadan. Ben koşan devam edelim mi? Tamam. İnşallah yakın vakitlerde ben bir çizgi böyle göreceğim. Öz avtorski aydymmy işleyen klipli молодец, to'g'rimi? Без разницы, что-нибудь, спасибо. Байрамов Руслан, на каком языке вы хотите? На туркменском или на русском? Он так вяжем, блин, мне еще маленький, но хожу, bilemem. On tak vyaşım, geçen gedekde de men dipdim okuyacak dip söz verdim, şu gedek üçün. Белая береза под моим окном. Сейчас тоже будет. Вы опять потом напишите, чтобы я не забыла. Я прочитаю этот стих. Arslan. Menem boşga koyan edim. Arsız bolýan diýse gaharym gelme. Ay men arsız dälle. Seyretmediňiz, okumadınız. Näme okumadım? Davay английском. Хорошо, Айхан. Будет на английском. Не напоминай мне английский язык.
Şu aşklık ay toyda öwedif diýen ýok bilader. On 8 ýaşym goşgyň awtor kim? Şu aşkym ýürek böküp dur dünýä sygaňok sehirdade gülen 18 ýaşym şu aşkymy? Sizin diýäňiz. Можно я скажу? Не надо. Не надо, пожалуйста, ядыма düşürme. Keyfini kaçırmayın da. Где работаешь? Не работаю, yine okanım. Bilin, Dubai pamahlar neyme yazdı kasir etmedin de okamadım da neyme okamak düşünmedim. Bolyan okuyan şoşkini töyle övedif after hava yıllık. Dünya yansın badın mı? Dünya deyip koşkayt. Aydım ayttı bir oğlan yan. O aydım ayttı. Kaçın aydım ne? Yürek böküp dur. Dünya sıgaňok. Sehirdade gülen 18 ýaşym. Ulu dünya bir garaýşa degen ok. Wagt özgesi ýalan 18 ýaşym. Duýmandyr nenen içip geçenin. Toýlarda tan soýnap serden geçeni. Şol gözeliň gözlerini gaçanım. Gerde we gark golan 18 ýaşym. Ähli ahmar armanlarymy alardyň. Indi näme etjegimi bilerdiň. Dileriňe bitse ýatyp dilerdim. Ýeke gezek dolan 18 ýaşym. Diýdi şahyr. Gory haýşyň. Ýyllar gulagma kakdy çawşym. Şinniki ýaşlara ýarňyz haýşym. Gadaryny bilin 18 ýaşym. O Kerim halen goşgularını okuyan. Teba goşgular gowda. Men ýokdum abalama. Hey dünya. O aydım aytdy ýa-ni problem. Yine bir goşuk tapdym. Ece hakda goşuk koy. Tiz-tizden ejen göresin gelse. Ol ejizlik derler. Gizleme rahatsın. Hem ýurt üçin janyň beresin gelse. Diýmek sen adamsyň. Adamsyň dostum. Asmandan gözlemen ýeriň ýamagyn. Çösden öz ýalňyşynyň syry ýumagyn. Kim ýetimi görseň dorsu damagyn. Diýmek sen adamsyň. Adamsyň dostum. Halk bilen deň hürap ýoldan çykman. Haram gazan jyýyp boğazyň dykman. Ömrüň geçse ataň raýyny ýykman. Diýmek sen adamsyň. Adamsyň dostum. Bala eliň batyr, barmagyň ýala. Emma şol bal üçin öwrülme guly. Dost wypasyny çarşyp bilmeseň pula. Diýmek sen adamsyň. Adamsyň dostum. Erkekmi? Erkek bol. Heleler köpe. Assyň dagmy? Oňlap öwrülme depe. Senki artyk daşyň durşuma gepe. Daşyň durşuma gepe. Il gürlese gürläp. Dymylsa hastym. Şonda sen adamsyň. Adamsyň dostum. Oşky. Verdi gowdaş lazım wagt. Zaps edäýmegin men toýdan başlagay. Bilin gowlay toý häzir bizde gürleşerler dünýä. Ece hakda pamak, Dubai pamaklar goşgusuydy. Saýkym obadyny kaýmasam, şonu bilendim. Молодец, спасибо. Tetdim. Sağ olun, muradymy. Bu entägim üçin otyr entägim. Ay meni dinleýärler, menem otyr pakar 40 adama düşüpdir. Bolsun.
Näme deýin başga işim ýok. Eje nämedir? Göwnekay aýal. Asman perişdesimi? Ya yetilmez hyýal. Ölýänçem haýyş edýär. Ýanymda gal. Ya geçirip bolaýsan. Ýanyň bilen alyp git. Durmuşyň manysymy sen? Ya gülýse. Aýy gabanlar ýamış ejelerimizi. Cennet sende däl. Sen jennetiň özi. Jennetdegi däýsen. Meni oda salyp git. Öwretdiň garany. Öwretdiň agy. Köpelli saçym agy. Gözüňde agy. Şahir dedi. Bestir dağlan garany. Sen garrama. Ýaş wagtyny tapyp git. Ýüregiň gysganlarsyn eger istesem. Ýüregimi koýan gaýgy izlesem. Armanym ýok owazymy dinlesem. Mehirden noli. Ol sazymy çalyp git. Dünýä ýatyr. Küýsäp ertir kögüne. Menem okladym dilen edip gowlugy. Yüzüňde giýjän uyksyzlygy. Birazajyk ýatar. Aýygyny öwrüp git. Allah seni yaratdy. Pek görek bilen. Kömek eden okdy. Ne gelen, ne giden. Ýadyňdamy? Doýýardyk gowru çörek bilen. Diýdim. Oglum, bary bilen öňüp git. Beýle diýen näme diýäňiz? Bilbil sesli beýle gyýýar Murat. Sen geldiňmi? Sen gelen bolsaň onda otur 1 minut. Pul ber oglumam häzir okuýan. Ýadymdan çykaramak. Häle makapdym ýene bir gede okujak şu işini. Geçen ýedekde söz berende atlama okawçym şumal. Ýalmaz sen geçen ýedekde diýipdiň söz beripdim. Jengi berýdi. Bolýa aýhantym ne kassirim bu düşde. Ýetgoşyk zatlardan gözlerdim bakty. Pet hyýallary besek gönlüni. Asyl bagtyň çyn keşfini tanaman, kän ýere geçipdirim deninden. Bagda eken, baş goýup giýjäň döşüme, ak sabalyň gujugyny oýansaň. Göýe, iň soňky gün ýaşaýan ýaly. Her adama bagra bassaň, gowansaň. Bagda eken, bagyt hakda hyýal ýuwduryp, goýnuna ýetmäge synanmaklygym. Begenmeli zada, begenip çyndan gynanmaly zada, gynanmaklygym. Munda käte şoňsuz diýen pursatlaň. Soň nur bolup ýaga berýär başymdan. Bit bagtlyk ýok eken aslynda. Ähli zady ýaşaýyp ýürüp başarsaň. Agymetler Bagdadynyň közidir. Onna kanagadyň bagty gowşýar. Bizim ýöne köje diýen ömrümiz. Görle, duruşy bilen bagda gowşýar. Murat Rejepow. Indi pul ber oglum okuyas. Käbäň ýatyr. Keselhanada dertli. Ýagýan döwri geçdi buğday hoşytym. Lokman ömrüm saklap bilejek şertli. Pul ber oglum. Ejem 1 ýyl ýaşasyn. 1 ýyl ýaşatmaga umyt baýaly. Operasiýa talap edip durjany. Gerek görse satyp bar dünýe maly. Pul ber oglum. Ejem 1 ýyl ýaşasyn. 50 000 dollar bes ýeke ýylymra. Pul gaýlygy ejemden eziz görme. Ýaýdanma. Bala, boýnuny burma. Pul ber oglum. Ejem 1 ýyl ýaşasyn. Ulantypdy seni issy mehirle. Beýgelliň han bolan şäherde ýerler. Iraga uçurap ýatyr ejem hol derler. Pul ber oglum. Ejem 1 ýyl ýaşasyn. Anha 30 ýyllar özden gaýdanam. Bizi ýeke goýdum etmän aýdanam. Wah, der tapaýyp da ýaşar öýdenim. Pul ber oglum.
Ejem bir il ýaşasyn. 30 ýylla sonra mudyk boşaýlyk. Pensiýamyza iýdik, ýyrtyjak geýdik. Gelinim çäre tapmaň öňüme eglip. Pul ber oglum. Ejem bir il ýaşasyn. Diýdi oglum. Menne pul barmy näme? Münýän Mercedesi 60 000 däne. Maşyna dözenin dözmedi jana. Ýöne bir janam gel. Eje ol käbe. Gynanýa. Pul söýmek öwrüli däbe. Atağım bu haýyşy uçdy asmana. Aras şeýlerek. Dünýä sen gowarýanyň haýsy okaýyn aýt. Yemek yiyeceğim. Tamam, orada yiyebilirsin. Nerede oldu? Kendi odanda. Kendi odamda mı? Evet. Kolay da be bu. Yürü düşünsene. Oy da ladna. Bizde ba seyrek nolaş. Bundan awal öz odamda ýadyňlar. Haýsy dünýä düşünmedim. Niçe sen marat ýakynlaşdymy ýa-da hiri? Bileşi näçe etsin, näçe degme etsin. Ýerkim özüm gorkoýar şumy. Biledim, bolýardyň. Giň kalbynyň töründedir kamatyň. Men guş bolsam, sen giň ýaýan ganatym. Ýeke galyp eji diýen halatym. Bir ýyl gyrşyň melhem bolýar ýüregime. Men hiç kim goýup bilmen dereňne. Ak batymy saňa ýazmyş täleýim. Bir ömürlük huzurunda galaýyn. Bak gözlerime. Gözlerimden ganaýyn. Dönüň meniň iki dünýä geregme. Men hiç kim goýup bilmen dereňne. Pek söýgüýmiz öwrülmesin tegmile. Ýylgyr gülüm, şol ýelişen meňdine. Başyny goýup perişleri eglime. Gan mehrimden. Zat sorulmaz grewle. Men hiç kim goýup bilmen dereňne. Bagladyň ýa, kakyp köňül tarymy. Sen mehrim doldurar gyzgyn törümi. Dünýä ýaly gelejegimiň nuruny. Kän garaşdym, Allah'ım sen bererni. Men hiç kim goýup bilmen dereňne. Dünýä sen diýýän şu başga mesele. Men garaşaryn saňa. Senem gelersiň olsaň. Diýersiň, zat gerek gel. Bolar maňa sen bolsaň. Dorkumy baglamışga. Sen syparsyň ýanagymy. Ol pursat sygmaz goşga. Dolýarsyň damagymy. Köýsen sözlerimi sözsüz. Ýüregiňden aýdarsyň. Nirägisseň mensiz. Meni köýsep gaýdarsyň. Men garaşaryn saňa. Senem gelersiň. Onsoň diýerin, zat gerek gel. Bolar maňa sen bolsaň.
Gözlerimin renkini sorasalar garady, goňardy. Ýöne haýyş unutdum diýme diýip goşuly o goşgy däl, o ýöne keşeýle sen maňa öwretdiler, menim şonu okap berdim, video sap goýdular, men hiç kim goýup bilmem derem. O goşy. Gülşirin hany baň goşgy. Men goýaryn şahyrim. Gara şeylerak. Adam olmay. Çıkıyor bu taýdan. Edit arçan filmi için uydurmacaklardan aşağı. Neyme dayan aşağı. Edit arçan. Ya da edit arçan'dan okursın. Nerede aşağı? Keşke seni çıkarsadım aklımdan. Dünyam özgürürdü. Gülürdü yüzüm. Gamlı günler sonlanırdı diyizimden. Teğeçe bir baktı gözlerdi gözüm. Keşke seni yatlamazdan geçsedim. Gam odunu qoğrulmazdı bu ciger. Ýöne manysy bolarym öýdemek. Bu ömrümü seni söýmesem eger. Kalbim gıýýa, sensiz ýalňyz gitmeklik. Umyt berýär, söýýän diýen sözlerim. Meni bu zeminiň üstünde ýaşadyp ýör. Öňkü gülen gözlerim. Nähe senli, ne de sensiz galdym men. Oklamadym arzulanan gujakda. Ýöne näme bolsa-da bilgin ezidim. Sen men üçin unutulmajaklardan. Ayşet bar yatayna. Ayşet tam sıkırama. Benim pa dünya dip yokmuş. Yo bilamo. Korona. Ayşet bar yatayna. Onlar sana tesir edip bilmem koşuyla. O koşuyla bilamo. Ya adam yok. Seysen kulağımıza hudi yali. Minnettar işinde de hoşunda. Üstünlük sağ olun. Size de salam. Ayşe'den böyle de. Men seni şeyle var söýýän. Diňe bagty beslep ähli hyýaly. Goýa maňa berilen ýeke ömrümi ýaňy seni söýüp geçirecek ýaly. Men seni şeyle var söýýän. Göýge göterilen galatly bugün. Sen söýüň dünýäňe ererde gider. Yüregimde doňan ulugur dugum. Men seni şeyle var söýýän. Razy bolup amsamyndan ykbalym. Ulu bir bagyt bagyş ederi üçin maňa yeter. Bu dünýede sen barym. Men seni şeyle var söýýän. Ustany öňümde çökerip diýse. Ömrüň galan günüm ýaşamak üçin göwnüm berdim. Ömrüm bolan ten gyýdy. Ol gawtamyň. Şondan o nime diýip oturanlar bu materli tarapdym. Öňde saňda bolmadyk gam gyssalan gelen ýaly bar başyma menim. Bu dünýäniň iň ejiz insanydım. Senin gidenim. Diňe bagsyzlygy görýärdi gözlem. Gorkun ýitiripdi daşda görüm. Arzularym elim bilen gömüpdim. Sen gidenim. Goýa elim aýlanýandy tersine. Hiç wagt dogmajak ýaly dugunum. Akbalymyň bir bölegi soňlandy. Sen gidenim. Täze karar döretdiň akbalymda. Inni sensiz ýaşamaly her gün. Ilki gezek boyun aldym ýeňişim. Sen gidenim.
Arada o zat Kerim Haly bilen bir goşgy kapdyk. Şo goşgyny gaty boljum. Haýsy şäherde okuýan? Tüýlük bilmem. O ýagşy Wi-Fi gowy işleýärdi. Ýoly izle görsemem, görmedik boldum. İnternette keşfim, seynedim ogry. Madam, yalan ýigrenç bilen ýaşadym. İçimde kül boldy. Iň süýji dogrym. Kejirligim maňa ruhsat bermedi. Gülüm, besedilme dolan nimäge? Dünýä seniň gözleň bilen hakykat. Ol gözler bakmasa yalan nimäge? Senden gowsyny gözledim, tapdym. Gowsyndan seni tapyp bilmedim. Gözlem sana bakmaz diýip söz berdim. Ýüregimin gözlerim gapyp bilmedim. Gündüz mertlik bilen egri baksamam, gece öz-özüme göz ýaşdyrdym. Küýsesem, jaň edip sesini diňläp, soňra jogap bermän uçurdym. Duydum, dünýä artyk syýlaglamaýa. Söýgüniň derdini ýeke çekeni. Duydum, bir küýsedim sözüň öňünde. Ähli mertlik diýde çökýär ekeni. Aşağıda öyle aşağıda yaz çok diyorsun o öyle. Hayır şahane. Senin dilinden çıktı hem de hoşuma koğula boğul eredim. Sağ ol Diva Hocay. Sağ olun bir açam denmedin ne otuyorsunuz koyan sizi. Öyle yazıp otuyorsunuz. Valse fayda. Valse okumak için saatinem tapmalım. Uca vara sağlar bilen odalet koyana onun şu saat eşitdim şu hoşlayadım ötüşe şu yarak olma inni. Eğer şu saatini tapayla ne okuyacak. Başımı döşüme koyup acap saadatan soýnasam. Bolarmy mehrinden uyup durmuş beýnesip koymasın. Soğulmasın ışık döwrany. Söýgü geçsin owaz bolup. Götürgany syz gowremy. Arşy söýgü rowan bolup. Tingilikde uğrawynyk. Bat goşulsyn badymda. Düňür deşen düňmelemdek. Bagyt ýetişdin dadymda. Gara gözüm. Borma ayıp. Neresin? Biraz aynasan. Başımı döşüme koyup. Acap saadatan soýnasam. Aşakda ýazýanlar nagala gülüp tutýa gözüm düşdi. Näme ýazyp oturýarlar? Dünlük kolum. Aşağı bir pul verecekti, bir kim pul verecekti ya? Ben geldiğinde sen okamayan da oka oturna oka geçsem o. Дорогая, сядем рядом, поглядим в глаза друг другу. Я хочу под кротким взглядом слушать чувственную вьюгу. Это золото осеннее, это прядь волос в белесах. Все явилось как спасение беспокойного повесы. Я давно мой край оставил, где цветут луга и чащи, в городской и горькой славе. Я хотел прожить пропащим. Я хотел, чтоб сердце глуше вспоминало сады лета, где под музыку лягушек я растил себя поэтом. Там теперь такая же осень, клены, липы в окна комнат, ветки лапами забросив, ищет тех, которых помнят. Их давно уж нет на свете, месяц на простом погосте, на крестах лучами метит, что и мы придем к ним в гости.
Başın içine girip inne hıyarlan bilen vals oynap başlattım velin sonunu oňaraýdyň. Oo. Resk salam. Resk salam sana da. Ay meni niye ýagdadım. Meni içimden ýagdadım kam diýen. Sagat 10 başlapdyk da 1,5 sagat. Durmuşda screen edeyim de. Beğul sen her gün efir aç boşluk kazan. Ben geçen garrama yani yaşa tane. Screen edin. Benim edecek. Paylaşacak. Şeyle kov efirim oldu diye. Sağ olun. Böyle. Benim sevgili Şahirim Gülşin Hanovan ayarlagan qoşqysyny okap bereyim. Beýle Gülşin Han qoşqy diýen biri ogurtlar arasynda. Şonu okap berho. Yataşan. Ay bollu bulara tapdylar bir-birini. Bir-birine yatdy ýa-da näme başga watdy. Dünýä seni bermedi. Ayarlagan goşgusy kitapda ýok öýdüň. Täze ýazdyýan goşgyny Gülşin Hanowa. Tapsaka okan. Ben sen matnirde öýdü. Ben öyle ýazmarat ýa okudum kakamrat. Recep Ustan ýörüýdi sen üçin nire etdim. Tak, Gülşin Hanowa. Ýörüýdi sen okudum men. Bak Gülşin Hanowa goýmandyr öýdü. Ayarlagan. Tapamaga goşgyny. Saklıçytyny goşgy küçtepdi okaýyn. Ne öyle kemekşem bağmay diýip oturmady sen nirden ömrüň uzyň. Ben can sağ olun diýdiler. Bolýa ýazmarat okaýan. Ben ты очень красиво читаешь. Большой привет тебе из Казани. Вам тоже привет. Kerim hali hiç kaçan hiç tadyň hatyrasyny şonu faýda tapsam. Aýdym bilen okmy? Aýdym bilen, aýdym okap. Aýdyp bereýin. Ta diýdiler. Diýdiler. Kim wat? Diňe goşgym başga nämeden başym çykýar? Başga? Tort pişirip bilýän. Так. Тебе коробку киндер и нутелла от меня. Смотри, Янмарат Ашхабада баран günüm Gonjaňa diýen sana. Screen açany boldy screen edeyim. Etdim Yanmarat. Dünýä şaýatsyň. Gülmän urada türkçe kynwardy ya Allah jam. Ella çıkıp tira padaryň many. Mehriban diýär. Wala şunu kaýyn. Çağa kak. Ağlamak utanç diýdiler. Jahil kak. Ağlamak utanç diýdiler. Şey dip enlik etdik ağlamazlyga. Şey dip enlik etdik ağlamazlyga. Diýdiler köplükde gezirmek aýyp.
Diýdiler köçede syğırmak aýyp. Diýdiler meýlise geçmeken töre. Hakyň barmy? Törüň özünden sorar. Ýene de diýdiler ulanyp ýaşyň. Garaja gyl bilen basyrlar döşün. Döşüňe bitýänçe şol gyl diýdiler. Günäňi geçerler ogul diýdiler. Döşüňe biten soň şol gyl diýdiler. Döşüňe münasip bolgyl diýdiler. Diýdiler dünýäde nämedir gytsat. Üç gezek diýdiler. Ussat, ussat, ussat. Näçe gyt bolsa da ussat diýdiler. Çyn şägirt ondanam gytsat diýdiler. Öwrenip ilkinji harpy diýdiler. Gomalar şägirdiň galpy diýdiler. Galp şägirtden malum hüşgär. Emer de emjenne diýişler diýdiler. Ýene de diýdiler ulama kiçe. Öljeňi bilseň de ýalvarma kiçe. Diňe bir adama ýalvar diýdiler. Onuň amadyna dilber diýdiler. Aýyp däl nädini çekmek diýdiler. Näden ýüzün soban akmak diýdiler. Ýene ikimerde ýalvarmak bolar. Diýdiler, ene hem atadyr olar. Ataňa ýalbarsaň galkynar ruhy. Eneňe ýalbarsaň kemeler ahy. Kimeste şolara tagzim diýdiler. Işy rowaç, ýaşy uzyn diýdiler. Ýene käni gepden tutdular adyn. Diýdiler gabanmy özgäň şöhratyn. Gabanmy zehiniň ezelligini. Gabanmy öz joran gözelligini. Gabanmy öz ären gerçekligini. Gabanmy öz geliniň alçaklygyny. Ne näzlerin, ne de sözlerin gaban. Diňi oýnaklasa, gözlerin gaban. Diýdiler erkekden belentdir aýal. O näme üçin diýip berdiler sowal. Jogabyn berdiler, oturup ömrüm, ýagty dünýä bilen hoşlaşdyň bir gün. Aýal er ojugyny saklar diýdiler. Söýgüýüni, münkerem saklar diýdiler. Çağalaryň eýdir, geýdir diýdiler. Şeýdip ýaş ömrüni köýdir diýdiler. Emma beýdip bilmez erkek diýdiler. Bu wagtda pestirentek diýdiler. 60'dan 70'den geçse de sali, gözlerini yumdumy eziz aýaly. Ýatdan çykyp öpa agrar diýdiler. İkinjiň gözlerini algar diýdiler. Diýdiler, kän zat. Kän birsi ansat, köpsi kyn zat. Ansadyn hemmeler başar diýdiler. Kynyn başarmakda iş wa diýdiler. Kyn bolsa, şudur wesiýet diýdiler. Diňe kyn zat, şol mukaddes diýdiler. Bolýuş insan hoş goýgan, ýadydım. Bir ýarym sagat, 1 sagat 40 minut gurläp ötýän durman. Hakyky şol sen bilen ýazykda näme ýazýarmy? Garaşýap bilýän adam ýazyk meni ýatdan çykarmaýyp keterçigimden baýdy. Boynum ýyşar gitdi. Eja indi boldy besede ýelinle indi başlagyň okarsa şuna gaçýar dedim. 1 sagat 40 minut. Sagat 10'da başladymmy ýa 9'da başladymmy? 40 minut boldum şuna. Может быть, kän boldum galýany. 9'da başladym galýan. Garap kän madam boldy. Спасибо из Дагестана. Если возможность будет, открывайте эфир почаще. Привет, Дагестан. Жаның сау болсын, Эльмадама, Алладжан. Амин. Сенің жаның сау болсын. Заключительный болды супер хавалай. Makhluf, hi Makhluf. I didn't see you. Now I see you are here. You is here diyecek oldum. Ahmad Sila. Ahmad Sila это Чечня. Короче, hemen sağ olun. Gelip durun. Daha English'im brad estirdi minni. Ya brad. Çıkan daliçkan o kay bolya.
Bizinki bilen diň däl sagat. Bir şeylem ya. Oo. Короче, ilk adama atıyor oluyorsun. Atıyor dedim. Sağ olun. Email. Need more practice. Yeah. Only with you. Sağ ol Gican. Sağ ol Gican. Gican rahat olsun. Sağ olun dinleyenler için. Bitip bolsa ünlü kesirlerde de görüşürüz. Sağ olun. Sağ olun. Tutup durun.